Nahmedu we nusalli ala rasulihil kerim. Ýaňky soralan soragyň hakynda ki dogry imanyň alamaty näme? Dogry imana alamat kän. Elbetde, ol bir zady ki ýaňy siz şoň hakynda sorap durduňyz we şoň üçin men bir tawzihat bereýin diýip niýet etdim. Dogry iman, iman diýenleri özi bolmuşynyň özi howf we rejaň arasynda diýýär. Ýagny hem umydywar bolmaklyk gerek bir ýürekde Allah Taalanyň rahmatyna we hem-de gorkmaklyk gerek Allah Taalanyň gahry-gazabyndan, tutumyndan. Haýsy bir adam eger şu bir gapdalynda gyşarsa, şul adam ýüreginde hakyky dogry iman jaýlaşmasyzlygynyň alamaty. Nälekem sen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň şägirtlerini, ashab-ı kiram radıyallahu anhumy göreňde, şolaň şeýle bir ýüreklerinde ýagdaý barmyşdyk, baýynki behterin iman, behterin amal, behterin ahlak, behterin syrat şolaň zindigilerinde görünýär, emma onda-da şolar Öz günälerinden gorkup, Allatanyň rahmetyna umydywar bolup, şeýle bir ýagdaýda şolar ýaşapdyrlar. Ine sen İbn Ebi Mulike rahmetullahi aleyh, Sahih Buhari'nin rawisi, ol aýtýar, "Addaktu 30 min ashabin nebi sallallahu aleyhi ve sellem." Men Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň ýaranlaryndan dyz bu dyz oturyp ikine tälim alanlardan Şoň dogry şo bilen bile namazda, jihatda, hemme meýdanda bolanlardan 30 nefer bilen men niýe oturyp, şolar bilen mana oturyşdym, turuşdym. Şolaň kulluhum yahafun ala nefsi, şolaň bar ýoklary özüniň ara hem men munafyk bolamaýyn, ýa munafyk dälmi men, ýa muhlismi men diýip diýe şoň hakynda gorkýarlar. Olar näme terbiýet görüpdirler? Olar näme tälim görüpdirler ki, şolar şo bolup berşi bilen Ýene-de özüniň bolup berşinden gorkýarlar. Emma bizlere näparum tälim berilipdir ki, biz bäş wagt namaz okysak-da, küllen kyýamatymyzdan gaýgysyz. Mä, namaz jemata barsak-da, ondan-da has-da beter gaýgysyz. Haja gidip gelsek-de, ondan asla küllen beter gaýgysyz. Hem şeýle ýaňky aýtşyňyz ýalak-da, ki maşyna mündüripdir birini, ol rahatjak men jenneti diýip aýtýar diýip. Emma şeýle bir kebi sahabalar aýdyp bilmäpdirler. Nirede parh bar? Tälimde parh bar. Hazreti Omar radıyallahu anhu, Hazreti Huzeyfe Nebi Huda aleyhisselamın razdaryny çagyryp sorapdyr. Şol Peygamber Huda aleyhisselam şoňa öz ummatyndaky munafyklaryň zatlaryň adyny beripdir. Onda Huzeyfe bärik gel, näme? Onda şol Peygamberiň saňa aýdan adamlarynyň arasynda şu falany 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 munafyk diýip aýtdy. Men ne barmy şolaryň arasynda diýipdi. Onda ýa bir mümin sen ýok diýipdir. Ýöne öde Hazreti Omar gorkýar men munafyk bolamaýyn diýip. Emma biz näporum düşünipdiris ki, şu bolup berşimizden ne ol özümizden razy bolugly. Şu belli etýär ki, biziň düşünişimiz şuňa dogry däl. Iman diýenleri howf rejaň arasynda bolmaly. Hem umyt bolmaly Allah Taala rahmatyna, hem Allah'yň tutumyndan, gahr-gazabyndan biziň aramyzda öz ýüregimizde näme? Şuňa gorky bolmaklyk gerek. Şoňa diýerler dogry imanyň tälim almaklygy. O şoňa diýerler imanyň öz nowunda bar bir dogry tälimi. O şoňa diýerler öz nowunda dogry imanyň bir alamaty musulman dogan. Pygamber Hudaý aleyhisselam elam etýär. Näme diýýär? Abu Bekir fil jenne, Ömer fil jenne, Osman fil jenne, Ali fil jenne, Talha fil jenne, Zubair fil jenne, Abdurrahman ibn Auf fil jenne, Abu Ubeyde ibn Jarrah fil jenne, Said ibn Zeyd fil jenne, Sa'd ibn Waqqas. 10 neferi Pygamber Hudaý aleyhisselam jenneti diýip elam edipdir. Ýene-de şu sahabalar gorkýarlar, mabada men malahym jähenneme bolamaýyn diýip. Şolar näme diýip gorkýarlar musulman doganlar? Şolar Allah tebarek we taalaň kelamynda aýdan kimin düşünipdirler. Asa rabbukum en yerhamakum. Umyt bar siziň Rabbyňyz Allah size rahmet etsin. We in udtum udna. Allah taala aýtýar, eger siz öwrülseňiz biz öwrüleris diýipdir Hudaý taala. Eger siz öwrülseňiz biz öwrüleris. Şolar şo wagt berlen buşluga hoş bolupdyrlar. Emma eger aýendede men öwrülsem Hudaý-da meň aleýhime öwrüljek diýip barahym, şolar hemişe gorkup gezipdirler diýip musulman dogan. Hem şundanky inälikem Hazreti Amr ibn As radıyallahu anhuň hakynda Ibn Şemas el-Mehdi diýe, biz diýe Hazreti Amr ibn As öljek bolup duran wagtynda ýanyna bardyk diýip. O fi siýakatil mawt. Yebki tawilan we hawwala wajhahu ila al-jidar. Uzak aglap otyrdy. Ýüzüni diwara garşy makdyrapdyr. Oturan adamlara bakmany, ýüzüni bir gapdala dolap, öz aglaýşyny belli etmejek ýalyk edip, aglap otyrdy. Olam şondan ýaňky Hazret Amr ibn Asyň ogly ýanyna, Däde jan diýipdir, sen näme üçin aglaýarsyň, ýa ebete? Ama beşereke Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bikeda? Däde jan, sen näme üçin aglaýarsyň? Men Pygamber Hudaý salam saňa şu form buşluk bermedimi? Şu buşluk bermedimi? Şu buşluk bermedimi? We sen şu ýagdaýda sen ýene sen şu form Pygamberiň buşluklary bilen sen aglamaklygyň näme? Onda o diýdi diýe, ki şeýle şeýle Feakbele bi wejhihi ýaňky ogluna garşy dolanyp dur hem ýaňky aglap ýatan Hazreti Amr ibn As radiyallahu anh. Onda aýtdy diýe ki iňki bir aňrybaş fazyletli diýe ki biz öz zindigimizde şondan sogap hantyma, şondan umyt hantyma biz näme şehadet en la ilaha illallah we enne Muhammeden Resulullah diýip. Biz gaty bir umyt bar zadymyz beter bir fazyletli bilýän zadymyz şu diýip diýe. Ýöne ýagdaý şu diýipdir ki inni kad kuntu ala etbaqin thalathin meniň zindigimde üç tane ýagdaý geçdi diýe. O da ne yapalım? Laqad ra'aytuni ve ma ahadun ashaddu bughdan li Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem minhu. Men niye özüm diye gördüm diye zaman cahiliyette ki hemme kişiden beter men peygamberi ýigrenýärdim diye. We eger men şo wagt pygamberi göräsem, haçan-da bolsa men şony öldürerin diýip ýören adamyň birdim. We eger men şo ýagdaýda dünýeden gitsem, men sebdese jähennemidim diýýär. Ondan soňra diýýär Allah tebarek we taala felemma ja'alahu Allahu islame fi kalbi felemma ja'alahu Allahu islame fi kalbi ol wagty ki Allah taala meň ýüregimde islamy ýani iman getirmekde bar towfik boldy we jaýlaşdyrdy. Men iman getirmekde we musulman bolmakda mubarek Hudaý maňa irade etdi. Şonda diýýär, men ne gelin Pygamber Aleyhisselam ýanynda. Fakultu ubsud yeminek, felo baýu'ake. Ya, onu ya Muhammed sen elini uzat, men sen bilen beýet etjek diýdim diýip. O zaman Pygamber Aleyhisselam da elini uzatdy diýip. Şonda fekabeltu diýdi. Men elimi yza çekdim diýip. O Pygamber Aleyhisselam maňa näme üçin sen elini yza çekýärsiň ya Amr diýipdir. Onda men ne diýe şert etjek bolýan diýdi. Näme şert etjek bolýarsyň? Onda men şu şert bilen musulman boljak, ki men baýat günälerim bagyşlanmaly diýdi. Çünki kän günä edipdir. Pygamber Aleyhisselamyň ýa-da kän duşmanlyk edipdir. Men öldürjek diýip duran adam gelip iman getiripdir, men günälerimiň hemmesi bagyşlansa, onu Pygamber Aleyhisselam oňa diýipdi ki, "Ema alimte ya Amr, ki ennel islam yehdimu ma kana qablu." Ey Amr, sen bilmeýärsiňmi ki bir adam musulman bolsa, ondan öňçe näme günä eden bolsa Allah Taala maaf etýär. Bir adam gawsurdyna hac eden bolsa, ondan öňçe näme günä eden bolsa Allah Taala ony maaf etýär. Bir adam hejret eden bolsa, ondan öňçe näme günä eden bolsa Allah Taala maaf etýär. Sen nämäň gaýgy etýäň diýen gürrüň aýtdy. Onsoň men niýe musulman boldum diýe. We hemme kişiden beter we ma kana ahadun ahabba ileýe min Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Hemme kişiden beter men şonda Pygamber Hudaý sallam gawy görýärdim. We şeýle bir Pygamber haýbat bardy, azamat bardy ki şony men kamyl gözläp durubilmerdim. We siz şu gün inçe meýilmen Pygamber bilen ýaşadym. Ýöne Pygamber siz aýt diýseňiz, näme forma adamdygyny men aýdyp biljekkä diýipdir. Pygamber Hudaý sallamda has bir haýbat barmyş diýip. O hem diýe şonda diýe, we eger diýe men şu suratynda, eger men ölen bolsam diýe, onda ne yaparym bolardy diýe, onda diýe, we lew muttu ala tilkel hal, la rajawtu an akuna min ehlil jenne. Eger şu ýagdaýda men Pygamber sallallahu ýanynda kam ölen bolsam, onda men umyt bardym ki men jenneti bolar diýip. Emma summa ondan sonra walina eşýa, ondan sonra bize bir şeyler tabşyryldy diýe. Bir şey işler tabşyrdylar, zat etdiler. Men bilmeýän ma adri ma hali fiha diýdi. Men şoň ýagdaýynda aýa men haka eda etdimmi, etmedimmi, meň soňum näme bolarka diýip diýä, men şu wagt gaýgyda diýipdi. Otam şo taýda musulman doganlarym, ýani dogry imanyň alamaty şi, etýän işlerimizde, eger ehýan günäkärçilige mubtala bolýas, Allahyň rahmetyna mutawajjih bolmaly we etýän ämallarymyzdan muňa bada bize gurur gelämez, men palan etýän, men palan etýän diýip, özümize bar, nauzubilla jenneti diýip, ýa falany bar, set-set öwliýa diýip, oň barahym dost bolanlygymyz derekli barahym, özüň gaýgysyz bolmaklyk musulman dogan, Bu zatlar gaty bir ýalňyş. Hesap etden şu gün Pygamber Hudaýam ýary pygamber bilen gezip ýe. Çünki men pygamberi gördüm, pygamberiň ýanynda boldum, pygamberiň hyzmatyny etdim. Men jenneti diýip başaranak, emma bu gözüňe döneýin malahym näme diýin ahym. Jahil sufi kitapçylyk özüne onda gawy zat. Emma jahil sufiler we arada çünki falan pire gol beripdir, onda meň pirim bar ahym, meň öwümde göz deşip du. Ýene bir zat diýip şeýle bir gaýgysy gelip, hatda serahadan aýtýar diýip men jenneti diýip aýtýar diýip. Halynka şeýle bir düşüm Sizden bul ýalňyş. Otam şu taýdan dogry imanyň meblasyny ýaşamaklyga alada edeýli. Günälerimiziň hakynda Allah Taala'dan umydwar bolup bar. Bagyşlamaklygyny isläýli, istigfar kän edeýli. Etýän amallarymyzda hakynda, ýagny özümiz öz nefsimizi muttehem etmeklik gerek ki, aýa şu bagam kabulmyka, kabul dälmika diýip, mabada amallarymyz bizi gurura mubtala edamasyn. Allah teberek we tawfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.